Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Hatta şey dip sargalyp duran ene inha bir alýalarda bu düşünmezlikden ayarlı akıl bolmaz. Eşekde sekilli bir ýaşuly naklaydan bolup durda be ne ettin ho ağammany bir gaty biza ýalňyş nakl aýtdyňla sen diýip ina düşünmeýän aýdanlardan düşünmeýän nur ahyrin. Eşekde sekil bolmaz ýani malyň dyýzy bilen dörd aýagynyň iki öňünde iki ýyzyna dyýzyndan aşakda bakanna çen aralygyna agy renk bolsa şoňa sekilliýe. Eşekde ýok şo. At malynyň dörd aýagy agam bardyr, bir bardyr, üç aýagy agam bardyr. Ahal tek atyna alamaty 9-dan birini ýokman, ýa sakar bolmaly, ýa sekil bolmaly. Ahal tek atynyň birinji alamaty 10-dan 9-syna ýa sakar bolmaly, ýa sekil bolmaly. Çünki birini bolman bilir bol galanyny bolaýmaly ýokman. Emma eşegiň hiç gaýsyna ýok şo. Inni aýaly akıl bolmaz diýäni nämeşiň? Bir gadymy gelýän söz bolmaga çemeli. Akal diýilýän türkmenni, mumy musulman dünýäsinde doğduğun sakkal göýberen adamyň aşaky doğduğunyň edir orta arasyndaky ösüp duran ösüntü şu akal. Arap sözünü akal bolýar eken. Şuyam Arabi ipini bir nokodun başka bir yere geçmegi bilen akal sözü akıl bolýar eken. Diňe adamdan sowadynyň kemligi bilen akal sözü akıl bolup alypdyrlar. Inni aýaly şu akal diýilýän doğduğunyň aşagyna hiç wagt çykmaýar. Akal ýok. Edil hakyky aýdylanar. Ýok. Ýöne akıl däl, akal. Akıl däl, akal. Şu aşaky doğduğun orta arasyndan çykýan özüntüle akal diýip aýdylýar. Şoň üçin hem şuny inni belkem şuny ýaýlyma çykarndan soň eşitdiňiz bir dogry edip aýda görýän sebäbi ejelemizin hatyrada, enelemizin hatyrada. Şoň üçin bir harpyň, bir nokodyň üýtgemegi bilen enelemizin, ejelemizin mertebesine şek getirsek bizden kim bolar ahiryn ondan? Şu atlaň hemmesiniň hatyrasy yerine dursa ondan biz türkmen bolýar ahiryn. Şol ejelemiz bilen türkmen ahiryn. Şol adamlaň mertebesi bilen biz türkmen ahiryn.